Ahmetcan, jiyim, men utturamak berdi. Men hakikata seretsek uttuğum bolýar. Ýagny Türkmenistan'ın akkauntlarynyň içinde haşan görülende bir suradyň aşağında 8000 san komentari. Şoň üçin men öz utulan bölejigimi arqyn bol onu sana ýollaýan, tagaman eline alan zaman bir buğuşda şey edip galga diýip çykdy. 5 günden nedip boldy, berden uğrar, onsoň eline gowuşan zaman toýuna yaratynjygyn. Ýekece gynanýan adam ýokdur. Diňe begenýändir. Elmadama begençli wakalar bolsun durmuşunda toýuna çağırmasaň, onunla gıynanar. Ýöne şu wagt bir gram gynanýan näde. Ahmetcan üstünlük mundan beýlägem ýaranyň bolsun, janyň sag bolsun. Şu accounty esasy o ýöretmek gerek. Şunu ýaryp dowam etmek gerek. Mundan ham gyzykly nesip bolsa dowam edip uly üstünliklere ýetersiň diýen tamamma anamymma. Janyň sag bolsun.